Birleşen Ştatlaryň resmiýeti Türkmenowgan serhedine howpsuzlygyň kadalydygyny aýtdy. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretarynyň Merkezi Aziýa işleri boýunça orunmasarynyň baş kömekçisi Alice Wells 29-njy noýabrda Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna Brüsselde beren interwýusyny Türkmenowgan serhediniň howpsuzlyk şertleriniň kadalydygyny aýtdy. I don't believe that there's growing instability. I mean, there've always been challenges, and we have consistently over many years engaged the Central... Men Türkmenowgan serhedinde durnuksuzlygyň yaramadlaşýandygyna ynanmaýaryn. Elmedamada kynçylyklar bolýardy we biz köp ýyllyklaryň dowamında Owgansan bilen serhetleşen Merkezi Aziýa ýurtlary bilen serhete gözegçiligi ösdürmekde gatnaşyk saklap geldik. Owgansanyň öz içinde de buurda işler etdik. Deep Wells aýtdy. Ol bu sözler Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Birleşen Ştatlary Türkmenowgan serhediniň howpsuzlygyny alada bildirýärmi diýen soragyny beren jogabyny aýtdy. We have helped to train Central Asian border guards. We've helped build border guard posts. We've helped the Tajiks and the Uzbeks and the Turkmen develop. Biz Merkezi Aziýaly serhetçilere türgünleşik okuwlaryny geçmek arkaly ýardam berdik. Biz serhet postlaryny gurmaga kömek etdik. Biz Tajiklere, Özbeklere we Türkmenlere olaryň öz serhetlerini gorawy güýçlendirmekleri üçin ýardam berdik. Bu ýurtlar bilen biziň dowam edýän gatnaşyklarymyz bar. Diýip Amerikaly resmi sözüne goşdy. Onun sözlerine göre häzirki wagtda daşary ýurtly terrorçylaryň töweş meýdanlaryndan ýyllaryna dolanmaklary wagtda global derecede alada bildirilýär. I think everyone globally now is concerned about the prospect of foreign terrorist fighters returning from battlefields. There's a lot of work that needs to be done in enhancing... Şol sebäpden Owganstana ýa-da tutuş regiona howp hawandyryp biljek adamlaryň anyklanmagy üçin hemde maglumaty paýlaşmagy güýçlendirmek ugrunda entek bitirilmeli iş köp. Deep Wells aýtdy. Halkara guramaryň himayatyny Türkmenistana serhet howpsuzlygy boýunça geçirilýän okuw maslahatlary barada aýdylanyna goloýdy. Has takygy 19-23 noýabrlar aralygynda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy Aşgabatda Türkmen we Owgan serhet idaralarynyň gatnaşmagyna seminar geçirdi. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy 7-8 maýda da Aşgabatda Owganystanyň, Gazagystanyň, Täjikistanyň, Türkmenistanyň we Özbegistanyň serhetçileriniň gatnaşmagyna regional okuw maslahatyny geçirdi. Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin regional öňüne alyş diplomatiýasy merkezi 15-20 oktýabr aralygynda terrorçylyga garşy görüşde milli we regional mümkinçilikleri güýçlendirmek maksady bilen serhetleri gorumak boýunça seminar geçirdi. Ýatladyp geçlep goloýdy Rus medeniýetini Türkmenowgan serhedine howpsuzlygyň yaramadlaşýanlygy barada dürli maglumatlar peýda bolupdy. Kollektiv howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň ýol başçysy Valeriy Semerikov 21-nji noýabrda Gydanyň Moskwada geçirilen ýygnagyny Owganystanyň Türkmenistan we Täjikistan bilen serhetleşýän araçaklarynın howpsuzlyk şertlerini alada bildirdi. Owganystanyň Türkmenistan we Täjikistan bilen serhetleşýän çäklerini güýçli ekstremist toparyň döremek howpy bar diýip ol ýygnakda eden çykyşyny aýtdy. Kollektiv howpsuzlyk şertnamasy guramasyny agza döwletler üçin Owganystana ýagdaýlar elmydama alada döredýär diýip Semerikowyň sözleri guramanyň web saýtyna titirlenýär. Bu ýurt postsovet döwletlerine geçýän İslam döwleti ekstremist toparynyň galan töweşüjleri üçin harby hereketleri taýýarlanýan meýdana öwrüldi diýip Semerikow sözüne goşdy. Gydanyň Moskwada geçirilen 6-njy ýyllyk howpsuzlyk ýygnagyna arkalaşyga agza döwletleriň şol sany Türkmenistanyň wekilleri gatnaşdy. Ondan hasıdal Orsettin RIA Novosti habar agentligi Gydanyň serkerde başlary geňeşiniň Kırgızstanyň Tokmak şäherinde 14-nji noýabrda geçirilen ýygnagyna salgylanyp Türkmenowgan serhetine howpsuzlygyň yaramadlaşýanlygyny habar berdi. 16-njy noýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi ýörüýti beýanat ýaýradyp, Orsettin döwlet teýeçiligine RIA Novosti habar agentliginiň bu habaryny yalan hemde dostlukly bolmadyk ädim hökmüne häsiýetlendirdi. Ondan hasıdal 7-nji noýabrda Orsettin federal howpsuzlyk gullugynyň direktori Aleksandr Bartnikov terrorçylaryň Merkezi Aziýa howp hawandyrýanlygyny aýtdy. Onun sözleri ýurdun döwlet teýeçiligine TASS agentligine getirildi.